Şweytsariya Ýewropanyň merkezinde ýerleşýän federal respublikadyr. Ýurt Germaniýa, Fransiýa, Italiýa, Awstriýa we Lichtenstein bilen serhetdeşdir. Paýtagty Bern şäheridir. Ýöne Zurich we Ženewa ýaly şäherler ykdysady we medeni taýdan ähmiýetlidir. Şweytsariya Alp daglary bilen bitaraplyk siýasaty we ýokary durmuş derejesi bilen meşhurdur. Geografik ýerleşişi Şweytsariýanyň umumy meýdany 41.285 kvadrat kilometr bolup, Ýewropanyň kiçijik ýurtlarynyň biridir. Ýurdun 60%-inden gowragy Alp daglary bilen örtülendir. Iň beýik nokoda bolsa Tuhurswitz 4810 metr beýiklikde ýerleşýär. Şweytsariýada köp sanly köl bar. Şol sanda Ženewa köli, Konstans köli we Lucerne köli ýaly meşhur ýerler bardyr. Ýurdun iň uly derýalary Rein we Rhone derýalarydyr. Şweytsariýa iklimi ýerleşişine görä üýtgeýär. Daglyk ýerlerde sowuk we garly, gyşlar tekizlik ýerlerde bolsa ýumşak we ýyly ýazlar bolýar. Hormatly adamlar, gepleşigimiziň dowamynda kanalyma abone bolup, like basyp hemde ýorum paýlaşmagyňyzy sizden haýyş edýärin. Tarih Şweytsariýanyň döwlet hökmünde tarihi 1291-nji ýylda başlaýar. Şol wagt 3 kanton Uri, Schwyz, Unterwalden birleşip federasiýa döredýär. 1648-nji ýyldaky Westfalia şertnamasy Şweytsariýanyň garşylygyny ikrar edýär. 1815-nji ýylda Wene kongresi bolsa ýurdun bitaraplygyny resmi taýdan tasdikleýär. Şweytsariýa 1-nji we 2-nji dünýä söwüşlerinde bitaraplygyny saklap paragatçylyk ýoluny dowam edýär. Şweytsariýa federal respublika bolup 26 kantondan ibaratdyr. Her kanton öz konstitusiýasyny we kanunlaryna eýedir. Ýöne federal hökümet umumy meselelerini dolandyrýar. Ýurdun parlamenti iki taraplaýyn parlament, milli geňeş we kantonlar geňeşi. Şweytsariýada göni demokratiýa giňden ulanylýar. Ýagny halyk referendumlary arkaly kanunlara täsir edip bilýär. Şweytsariýanyň bitaraplygy 1815-nji ýyldan bäri dowam edýär we bu siýasat ýurdun daşary siýasatynyň esasyndadyr. Şweytsariýa Birleşen Milletler Guramasyna 2002-nji ýylda agza bolýar. Ýöne NATO ýaly harby birliklerden daşdyk alýar. Iqtisadiýat Şweytsariýanyň ykdysadyda dünýäniň iň güýçlülerinden biridir. Saýlama maşinler we ýokary tehnologiýaly pudoklar öňde barjydyr. Ýurdun pul birligi Şweytsariýa franky bolup, dünýäde ygtybarly pul hökmünde tanalýar. Bankçylyk Zurich we Ženewa bankçylyk merkezleri hökmünde dünýäde meşhur. Şweytsariýa banklary gizliňlik we ygtybarlyk sebäpli köp ýurtdan müşteriler çekýär. Demografiýa 2020-nji ýyla çenli Şweytsariýanyň ýylaty taxminan 9 million adam bolup çaklanýar. Ýaşaýjylaryň 20 ýaş götürme goly daşary ýurtludyr. Resmi dilleri nemis, fransuz, italyan we romans dilleridir. Medeniýeti Şweytsariýada medeniýet dil we kanton aýratynlyklaryna görä üýtgeýär. Şweytsariýa önümçilikleri şokolad we Şweytsar awtologlar ýaly önümler bilen meşhurdur. Şeýle hem ýurt halk arasynda geçirilýän festivallar bilen tanalýar. Siýahatçylyk Şweytsariýa tabiiy gözelligi we sport mümkinçilikleri sebäpli dünýäde iň köp barlayan ýerlerden biridir. Alp daglary, lyja sürmek, Ženewa göli bolsa suw sport üçin meşhurdur. Taryhy ýerler, meselem Şillon zamagy bilen Lucerne köprüsü hem siýahatçylaryň ünsüni çekýär. Daşary baglanyşyklar Şweytsariýa dünýäniň köp ýurtlary bilen demokratik gatnaşyklary saklaýar. Häzirki wagtda dünýäniň 50 göterimi Şweytsariýaly ýurtlarda ýaşamagy arzu edýär.